Esselamu aleyküm, mehriban ailesler. Size dünyadaki ähli gowuluklar arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne mehriban arkadagymyzyň saýasynda ne diýärmida täze ýyl bayramçylygam ýetip geldi. Mehriban arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy şu ýetip gelen 2020-nji ýyl bilen tüý sürekden gutlaýan täze ýyl her bir ojaga arsygal döwlet bagt getirdin. Ne mehriban ailesler şeýle ýagşy arzuwlar bilen gelwagşym biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Mehriban ailesler biziň gepleşigimiziň şu gedekki myhmanlary ine görüşüňiz ýaly bir näçe halipalar bayramçylyk gepleşigimiziň myhmanlary. Olar ine Türkmenistanyň atganan artisty Halipa Aýdymçymyz Agmurat Öwezmehmedow, Neftgaz toplumynyň medeni şöwrük merkeziniň aýdymçysy ine Halipa Aýdymçylamynyň biri Jumamurat Gylyjew. Şeýledine Türkmenistanyň halk artisti Halipa Aýdymçymyz hormatly İlyas Ulymyz Kakadurdy Täjiýew. Şeýledine biziň Halipa Aýdymçylamynyň biri Türkmenistanyň atganan artisti Amanmurat Agaýew. Şeýledine ýene bir Halipa Aýdymçylamynyň biri Tejen şäheriniň 10-njy orta mektebiniň aýdymsaz mowlumy Halipa Aýdymçy Daňatar Garýagdyw. Şeýledine ýaş Zeki Aýdymçylamynyň biri ne şu halipalamynyň şägirdi Mekan Narguliýew. Näme aýlesler biziň şu halipalamyza sadandalyk etjek ine sadandalamyz Neftgaz toplumynyň medeni işöwrük merkeziniň ine sadandalary toparum bizde myhmançylykda bular häzir biziň halipalamynyň aýdyp berjek aýdymlaryna sadandalyk ederler. Hormatly halipalar, siziň hemmäňizi biziň şu bayramçylyk gepleşigimizde hoş gördük. Täze ýyl bayramçylygyňyz bilen tüý sürekden gutlaýar. Täze ýylda siziň hemmäňiziň ojaňyza arsygal döwlet bereket ýar bolsun. Şu döredijlik älemine de uly üstünliklere ýetip halkymyzy begendirip, mehriban arkadagymyzy begendirip, bir täze aýdymlar, täze saatlar döredip durmaňyzy tüý sürekden arzu edýär. Kakadurdagy sizden başlaýyl. Parahat ýurdumyzda bagtyarlyk döwrümizde hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna bagtyar döwürde ýaşaýas. 2019-njy ýylym biz üçin soňat işgärler üçin bir bagtly ýyllaň biri boldy. Hormatly arkadagymyz şarter paýlaryny ýapdy. Soňat işgärleriniň elmedame gözlegi aýdym bolýar. Ýagşy zatlara täsirlenip ýüregi joşup ýören adamlar da soňat işgärleri. Geljekde de hormatly arkadagymyzyň alyp barýan ägir türlü işlerini taripleýän aýdymlaryň üstüne işlär. Häzir hem täze aýdymlaryň üstüne işläp berýär. 2020-nji ýylymyzam mundan hem gowy ýyl bolsun diýip arzu edýäs. Täze ýyl halkymyzyň her bir ojagyna arsygal döwlet bereket, rahatlyk getirsin. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun. Ýyl üçin, ýurt üçin alyp barýan wähwetli işleri mundan beýlek rowaj algyn. Sag olun. Kakadurdy Halipa 2019-njy ýyl hem adam üçin gowy bir arsygally döwletli döredijlikli gowy ýyl boldy da. Mehriban arkadagymyz size hormatly İlyas Ulymyz diýen atdakdan siziň bilen birlikde ýene şu soňat işgärlerini halipalamyz Ataýyldy Garýagdy we Kakyl Şaryf 2019-njy ýylda bir näçe gowy aýdymlar döredi, täze saatlar döredi rowaşlyk hakyna. Durmuşda öz ulgamyny saýlap alandan soň şu öz işiň bilen jyp bolup halalja zähmetiň çekip ýörseň sen gadyň bilinýär. Kakadurda onda näme illeşleme siziň aýtmaňyzda bir aýdym ýetiräýin. Waspan sözüne semay aydi semay migdar egnine geyinler alo gelin zandaday şol var yani yar mingler ay alkımın gar mingler
doldu o tavasallı yel galliran yüreğine cahil güllürün o gelin zandadey şol var yani yarım der alkımın garım der başındalay bellidir gıylar içinde sallanıp soğuk içinde gelin zandaday yürüyüşün yarım engler alkımın karım engler yüzüme düştü gözlerin Alyala zanım gözüme ağzımdan çıkan sözlerin o gelin zandadey bir kese bana mengde şasenin gıydı mengde Halipa köp sağ olun beren aydım o üçün. Ağmıra talipa sizden sököteşigimiz dowam ederler. Eýle bayramyňyz bilen tüýsürekden gutlaýar. Owa sağ olun, benim öz ýerimde Mehriban hem Gahraman arkadaşymyz käze ýyl bayramçylygyny gutlaýan. Halipa näşe biziň öňüm bir şey gepleşigimizde bir gatnaşyp özüňiň gowy aýdymlaryňyzy aýdyp berdiňiz. Ne bugüne bayramçylyk gepleşigimizde bir näçe halipalar bilen pilot ýursa, biziň gepleşigimizde haýsy aýdym alyp geldiňiz. Şu kiçilikden hem şol Nurberdi Halipany gowy görüp dinleýärdim da. Nurberdi Gulov. Nurberdi Gulov Halipany dinleýärdim oňň Mawtum Latamyň sözlerini. Aýa döndü diýen aýdymy şol Nurberdi Halipany ähäňinde. Şonu täzeden işledim, şonu aýdyp beräýin. Bolýa başytyna.
Köp sağ ol. Amrat Alipa ayıp beren aydymyň üçin. Amrat Alipa, täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýan täze ýyl sizin maşgalaňyzda awadançylyk, şu dörüjlük eleminde bir ulu üstünlükler, bir 2020-nji ýyl size bir iň bir döwletli baht getirýän ýyllaryň biri boldun. Sağ olun. Gelecekki 2020-nji ýylym biz medeniýet sunuwty işgärleri üçin gaty bir bagtly ýyllaryň biri bolar. Bütün türkmen halkynyň bagty üçin gejeden gündüz edip işleyen hormatly arkadamynyň jany sag bolsun. Ähli tutumly işleri rowaj alsyn. Bütün türkmen halkymyzy hormatly arkadamyzy täze ýyl bayramyny tüýsürümden gutlaýan. Goý täze ýyl bütün türkmen halkymyza rızkal döwlet getirsin, baht getirsin. Sağ ol. Amrat Alipa, onu sizin aýtmaňyzda illeşlemede aýdym ýetiräýeliň. Baş üstüne. Dağdan akan şişme, tolkunları nerkireşme. Men bir yalnız qalan tişne, çöller yatır aramızda, çöller yatır aramızda. Men bir yalnız qalan tişne, çöller yatır aramızda, çöller yatır aramızda. Diller yatır aramızda, diller yatır aramızda. Men gedim derdiydim gedim, göwnüm senne gülmedin. Meni senden cıda eden eller yatır aramızda, eller yatır aramızda. Ay yanan yanan yine yanan sözlerde maşuk olurlar. Yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Büyük şapık yanar ışık, aylar yıllar maryar yaşar. Bir edeti hanım için yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda, yıllar yatır aramızda. Mehriban illeşler, Türkmenistan'ın energetika ministrliginin döwlet
biziň eşretli geljegimiziň kepili. Halipa daňatar gar ýagdy tejen şägerinden mektepde Aýdym Saz molumy. Halipa bayramçylygyňyz gutly bolsun. Täze ýylda yrtkal döwlet bereket siziň ojoňyzda ýar bolsun. Täze ekinleri ýüze çykarmakda siziň bir ulokan edýän tagalaňyz bar da. Şol işleňizde ulokan üstünlükler ardy edýän. Sağ olun. Tejen şäheriniň 10-njy orta mekdebinde Aýdym Saz molumy bolup işleýän. Şu Aýdym Saz sapagyň üstü bilen şagalara ilim, bilim terbiýe berýän. Bütün Türkmen halkymyzy Mehriban prezidentimiz täze ýyl bayram bilen gutlaýaryn. Tamam. Daňatara Halipa bolup bir näçe şägirtler ýetişdirýäňiz. Ya şu wagtyňyzda özüňizden bir saçlyk mekdeplerine gatnaňyz, institutda okansyňyz, şu saçlyk onun bir näçe deňduş halipalaňyz bardyr. Ýaş wagtym Türkmenistanyň halk artisti Öwedel Tekäýewiň aýdymlaryny toýlarda, bayramlarda dinlerdim. Men şoň halipanyň aýdymlaryny öwrenip, şoň aýdymlaryny aýtmagy höwes ederinde, şoň çalýan Saz Uraly, Saz Uralym Anna Mehmet Mollumyň ýanyna baryp öwrendim de, halipam Anna Mehmet Mollum Öwedel Tekäýewiň aýdymlaryny aýdardy. Käbir bilmeýän aýdymlarymdan baryp halipamdan sorap öwrenirdim de. Amanrat Agaýew bilen hem ýaş wagtym duşardym. Maslahat ederdim, amanrat şulaýdym meşeýlere aýtsam diýip. Amanrat bilen gatnaşykda boldum da. Indi bolsa şu wagtyň şu öz şägirtlerinde şu tar Saz Uralynda da öwredýäňizmi? Mektepde akordeon ýene Saz Uralyny şagalara aýdym aýtmany öwredýän. Onda näme daňatara siziň aýtmaňyzda illeşlemede aýdym ýetiräýin. Başım düştü aşkın yoluna, ne afat ne hov ülfet bilmedim. Görünmez gözüme dünyanın esredi, yarı güzel gezdim hov oynap bilmedim, oynap bilmedim. Bilmem gittim hov sonuna derin, sonuna derin. Gün okumayımın hov hali özünün. Bilmem gittim hov sonuna derin, sonuna derin. Yıldızlar göz kapıp melek doğanlar, intizar didem o gül yüzün
nur saçsın royuna kurban sana bağışladım men bu kadari yüreğime nur saçsın royuna kurban sana bağışladım men bu kadari Köp sağ olun. Daňa tara Cuma Murat söhbetleşdik. Sizlerle devam edelim. Kutlu olsun täze ýyl bayramçylygyňyz, täze ýyl bir işiňizde ulu üstünlük, maşgalaňyzda awadançylyk, bir ırskal döwlet bereketiňiz köp bolsun, döredüçilik älemde näme? Bundan has köp aýdymlar döredip, ine halipalaryň aýdýan aýdymlaryny özüňizden täze aýdymlar döredip bir mehriban arkadaşymyzyň şaher paýlaryna munasip bolmagy tüýsürekden arzuw edýär. Sağ olun. 2019-njy ýyl biziň Türkmenistan döwletimizde arsgally döwletli ýyllaryň biri boldy. 2019-njy ýylda bilen sepkitleri etdi ýurdumyz. Gahrman arkadaşymyz medeniýet, sunugat işgärlerine sarpa goýýar. Biz dürli toporlarda işletibem, şu toýlarda, bayramçylyklarda bir maşgala ýaly bir ýerde bile çykyş edip pikir alşylýar, bir-biriň üstünlüğünü gowanyp şu pikir alşyp aýdymlar öwrenilýär, bir-birine maslahat berilýär. Ene hakadur halipa hormatly ýaşul syp, hormatly ataqly. Oňa begenlik täze ýylam hemme medeniýet sunugat işgärlerine, ähli türkmen halkyna üstünlükli arsgally döwletli ýyllaň biri bolsun. Täze 2020-nji ýyl bilen ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadaşymyzy tüýsüremden utlaýan goý täze ýyl biziň Türkmenistan döwletimize arsgal döwlet getirsin. Sağ ol Cuma Murat, onu näme ileşlemede siň aýtmaňyzda aýdym eträýeli. İsletim yar yaşı bulup yayın, yel bulup tipayın otum için. Bağımda bilbilim bulup sayırdı.
Köp sağ olun Cuma Murat aytıp beren aydym üçün. Nene halipalar biziň bir iň ýaş zekine aydymçylamyň bir otyr mekan nar bolup şu tar rolunda aydym saz çalyp ödüm gowam ýerine ýetirýär. Gutly bolsun bayramyň. Täze elde näme arskal döwlet bereketiň köp bolsun janyňyz sağ bolsun. Bugün men öz halipam Kagadur Täzim hormatly İlyasov dakylly Edil Hojalymyz bolup begenlik özümüz bir serpay alan ýaly watanymyzy gahrman mehriban arkadamyzy wasp edip aydymlar döredер. Halipalar anamny öder. Hemmede sağ bolsun aýdan halipalar. Yürek yine oda düştü ilere ilere. Bir mehriban yada düştü dilverey dilverey. Haktan izleyen hacatımdır ak yüzünlü halleri. Yar yüzünü azadıttır niçik olur halleri. Yar levinden alınmasa da her olur balları. Dilverin demi değmese halan gülleri. Mecnun bolup sıksam şöyle dardırmana çölleri. Ya didar inmez gözü zardır şoňa yerleri. Yol bağırtlak yasaman yolları yolları. Yarın bir gün yatlaman mı ayları yılları. Yarın bir gün yatlaman mı ayları yılları. Dardır şoňa yerleri niçik olur halleri. Bir-biriminden ýagşy bolsaňyz, bir-biriminden ýagşy bolsaňyz, gabrymda da özüňe rahat küýsemen. Haýry hosar şere garşy bolsaňyz, diýar şol gördi kıymet küýsemen. Haýry hosar şere garşy bolsaňyz, diýar şol gördi kıymet küýsemen. Kete tüssüler, kete üşep gözüm, kete ısılap. Kebilinde uçtum, kete pis aylap, ödüşüşüm ülvü kanat küytemin. Kebilinde uçtum, kete pis aylap, ödüşüşüm ülvü kanat küytemin. Gezmedim ademimle. Dine inim atam vatanımınla, üçü küllüm ayrı hizmet küysemen. Dine inim atam vatanımınla, üçü küllüm ayrı hizmet küysemen.
gördüm, söylüp gördüm dünyada. Kese gidip kıyıp gördüm dünyada. Arzuvatlı kaçtı akbal piyada, dölgülüptüm innem ansat kuysemin. Arzuvatlı kaçtı akbal piyada, dölgülüptüm innem ansat kuysemin. Şeydip yörep maksatlı yollar, kuvat açan günü ecilen bilen. Dirman dilesem de mehrivan ilen, dilek şilap onsab gayrat kuysemin. Dirman dilesem de mehrivan ilen, dilek şilap onsab gayrat kuysemin. Getirler yasap, almalıyım oğlumu etmedim hasap. Şağrımı kap oyurgun sana insap, mullum şollur başka hiç tat güzemin. Şağrımı kap oyurgun sana insap, mullum şollur başka hiç tat güzemin. Adıma şerrek bolsa, yürek bolsa adıma. Gerek bolsa, kömek bolsa adıma. Evveline hüşürlük aküzemin. Gerek bolsa, kömek bolsa adıma. Evveline hüşürlük aküzemin. Dize 10 yaş peşkeş vermeye tayın. Diyerin imanı mevvanın payın, ölürsümden başka avukat kuysemin. Diyerdim imanı mevvanın payın, ölürsümden başka avukat kuysemin. Sakkal ustadı sultan. İnni görüp yersem in ağladın sap, ansattan yukarıda ustad kuysemin. İnni görüp yersem in ağladın sap, ansattan yukarıda ustad kuysemin. Yeri imledik dur uruşlu saval, topraktan neçip mor ahval. Deydi erkek ayal hem ayal, bolup bilse başka murat kuysemin. Deydi erkek ayal hem ayal, bolup bilse başka murat kuysemin. Ansattan yukarıda usta kuysemin. Ey akça gelin ey gamsız başım.
akça geline gamsız başım gamhalı boldu neyleyin ey neyleyin bir sevgilen aşna yarım bir anı boldu neyleyin neyleyin dostlar neyleyin ay çalha döney ağzım bali çalha dönü ağzım bali öftü ayrılık şemale gel şemali bilen yarın akvali çıda düştü neyleyin neyleyin doğru neyleyin ay şadenem yapıştı pire ay şadenem yapıştı pire her kimde baktığından göre gel göre yarım kıvrı yüzü yare kumana boldu neyleyin neyleyin doğru neyleyin ay yarım kıvrı yarım kıvrı yarım yey gumana walli gumana walli gumana walli yarın kömlü yare gumana boldu neyleyin neyleyin dostlar neyleyin yarın kömlü yare yarım kıvrı yara kumana boldu neyleyin neyleyin dostlar neyleyin
şimşat inçeyi bilir o adidim yok arana Katlı şimşat inçeyi bilir o adidim yok arana Devlet Mehmet yarayı binne çıkakın çıktın min günne Kurulap geldim kovumna adidim yok arana Kurulap geldim min munna adidim yok arana adidim yok arana Tenin tappalan birintinde bağdeletin katanmayı
adamlar. Amatlı bakadan yukarı hili daşar örtmeyebilirinin saylama görünüşleri edinmek isteseňiz, Çınar mebil dukanına gelin. Kädirki zaman dizayn işlerinin yukarı derecelerinin talaplarını ödeyen, berkli hindi köp türlügi bilen tapawutlanýan, dünya belli mebil öndürjileriniň önümlerini sizdiňe Çınar mebilen taparsyňyz. Hormatly ýerleşer, Çınar mebel täzir baýramçylygy münasibetli arzanlady şyglan edýär. Şeýle-de mebelleri kardyna berilýändigine müşterilerine ýatladyar. Habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 46 81 93 46 81 94 45 79 03. Barista. Saylanan diýenelerden taýarlanan kofe. Gel barista içelim. Mehriban ýerleşler. Türkmenistan'ın dokma senagat ministrlerinin Mariýanyň ýeňiş tikinçilik fabrigi ýylyň ähli pasyrlar üçin niýetlenen ýokary hilli köýnekleri amatly bahadan side hödürleýär. Jana ýakymly arasta pagdadan tikilen köýneklerden dürli görnüşlerini Mar welaýatyna ýerleşýän ýeňişiň dükkanlaryna, şeýle-de paýtagtymyň Parahat 7 ýaşaýyş toplumyna ýerleşýän bereketli Bazar Sewda merkeziniň 209-njy dükkanyndan satyn alyp bilersiňiz. Ýeňişiň köýnegi sizi ýeňşeltir.
Yeke gedek bolsa menim boş gizim, dünyadan sağ edek canım sırlap giderin. Yeke gedek bolsa menim boş gizim, dünyadan sağ edek canım sırlap giderin. Canım qorap giderin. Bir güde dostum bir gütem bolğun, terçe dönaydiğin dünyam parlap giderin. Bir güde dostum bir gütem bolğun, terçe dönaydiğin dünyam parlap giderin. Gitsem de ilerik maysam körep giderin. Canım direk giderim. Köp sağ olun halipalar, aydıp beren aydımız üçün. Kakadurda bizim yaş zekiinli aydımçılamız üçün verecek bir maslahatlan vardır. Haýsam orada halipalan bir yerine adam uyuyor da. Awa. Onun şu halipasyny öwrenbermeli, şonu gaty wepalyk bilen doýmany öwrenmeli, çyndan öwrenmeli şonu. Käri saýlap alan soň şoňa gaty aýak yürekden çyndan ýapyşmalylar. Şu mekanjanymy da ama diýen adam şo da. Şonuň bilen ýapyşgany. Şuma 5 aýdym öwrenmi, 10 et şonu. 20 et şonu. Aýdymyň aňyrsy ýok ahyry. Öwrenberdi ýanna. Hökman menden näl? Ondan hem öwren, bundan hem öwren. Halipa käne. Öz ogruň tapşak bolmaly, öz ýoluň tapan soňam onu ösdürmeli. Hadi doğru, köp sağ olun halipa, köp sağ olun. Näme amrada siziň maslahatlaryňyzy eşdädikçi. Esadan şu üçlük saz guralynda aydım aýdýan, taýşalýan ýaş oglanlara. Umuman üçlük saz guralynda aydım aýtmak däl, umuman estrada aydymlarym aýdany. Bütün aydym aýdyp halkyň öňüne çykmakly, ýani kakadurdaň aýdyşy ýaly. Aydymyňa köp bolmaly. Doğru bolmaly aydymdan ýanky diýişýärlik bir köpçüligiň içine çykany aydym bolmaly. Onuň aydymy öz ýanky belli bir halipa tutunan soň şol halipaň aydymyny öwrenmeli, dürs öwrenmeli. Sözüni, sahadyny dürs öwrenmeli. Hemme aydymyň hasaby bar. Hasabyndan çykmanjyk şonu öwrenmeli gowut. Her bir zada ihlas etmeli. Niçinden eyledim canım, niçinden eyledim o sevdiğim gözüm bilen ay. Kursa oturdum kaldırdım canım, ol şerin tadım bilen. Kursa oturdum kaldırdım ol şerin tadım bilen yâre. Aşka kapıdım bilen, ayvını ben tıkıldım canım. Aşka kapıdım bilen yâre.
öldürdün canım, ahırına dün bilen. Yer nefes öldürdün canım, ahırına dün bilen yâre. Köp sağ olun halipalar. Bizim gepleşigimize gelip bir gowy aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, täze ýyl gutdaglaryňyz üçin, gyzykly söhbetleşikleriniz üçin size köp sağ bolsun aýdýan. Ýene bir ýola size şu ýetip gelen täze ýyl bayramçylygyňyz bilen süýsürekden gutlaýan Mähriban hem gahryman arkadagymyzy täze ýyl bayramçylygyny gutlaýan Ahırman arkadağımının ýyl ýurt bähwitli işleri rowaj alsyn, jan sag bolsun. Mundan meýle ýurdumyzda toýlar toýulaşsyn. Hormatly prezidentimiz Mähriban hem gahryman arkadagymyzy täze ýylymyz bilen ýürekden gutlaýas. Goý Mähriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, ýurdu abad bolsun. Ýyly ýurdu üçin alyp barýan ýyl bähwitli işleri mundan beýle rowaj alsyn. Täze ýylymyz bütün türkmen halkymyza, ýurdumyza, hormatly arkadagymyza üstünlükler getirsin. Hormatly arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýyl bähwitli, ýurt ähmetli, tutumly işleri ähli rowaj alsyn. 2020-nji ýyl Mähriban halkymyzy, gahryman arkadagymyzy tüýsüremden gutlaýan gahryman Mähriban arkadagymyň jany sag bolsun, tutjan tutumly işleri rowaj alsyn. Bütün türkmen halkymyzy Mähriban gahryman arkadagymyzy 2020-nji täze ýyl bayramy bilen tüýsüremden gutlaýaryn. Täze ýylda täze üstünlükler arzu edýäryn. Mähriban aýleşler. Size dünýädäki ähli gowluklar arzu edýäs. Bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Mähriban arkadagymyzyň saýatynda ne diýärmida täze ýyl bayramçylyga ýetip geldi. Mähriban arkadagymyzy, ähli türkmen halkymyzy 2020-nji ýyl bilen tüýsürekden gutlaýan täze ýyl her bir ojaga arsygal döwlet bagt getirdin.